Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Bugün sizin bilen din baradaky söhbet programmamyzy geçirýäs. Bugün ýene-de Kur'andan ayetler okuýas. Ýani soňky temamyz şu Kur'anda hiç zat ýalňyş däl, hemme zat dogry, hemme zatdan aýdylan diýilen bir inanç bar. Ve aslında şol inancyň eýle däldigini içine okan wagtynız başgaça zatlar görüp biljekdiňizi görkezmek üçin yani bu üçüncü çıkış bolmaly-da Kur'anyň içindäki aýdylýan zatlaryň biraz aýdylşy ýaly däldiginiň nemeleri ayetlerine yani ayetler üstü bilen görkezýär. Indi bu taýda da Kur'anda diňe ýalňyş bir zat aýdylmak bilen galynman. Üstesine bir ters gelýän ayetler var. Yani Kur'anyň başynda bir zat diýip durka, soň başga ýerinde edil tersine aýdyp bilýärdi we gaty kän ummasyz şeýle. Ýöne Kur'anda aklyň daşyna çykýan nemeleri sorasaňyz her sahypada 2-3 tane görüp bilersiňiz. Ýöne biz häzir şulary okaly. Bu taýda ilkinji musulman kim diýilen soraýas. Yani Kur'anda ilkinji musulman meselesi diýär. Birinji peýgambere, ýa-ni Muhammed peýgambere sen ilkinji musulman bolmak bilen emir bolundyň diýilýär-de. Şeýle bir ayet var. Demek ilkinji musulman Muhammed peýgamber bolýar. Soň görüp dursaň Allah beýleki peýgamberler bilen ahit diýilýär-de, ýa-ni sözleşme, aňlaşma baglaşypdyr. Olar musulman bolmak kabul edip dursaň olar näme bolýar diýilen ýa sora çykýar we şonuň ayetlerini okaýas bu taýda. Indi ilkinji ayetimiz şu taýdan ýa-ni Zümer suresi 12-nji ayet diýär. Däme edip bir Umirtu li en ekuna evvelel muslimin. Yani emir bolundum näme zat bolmak bilen evvelel muslimin, musulmanlaryň ilkinjisi bolmak bilen emir bolundum diýär. Şeýle ayet gelýär. Bu ayetde ýa-ni peýgamberiň sözüne Allah aýdan ýaly bir nemesi bar welin ýöne o düşünberiň ýa-ni birinji musulman bolmak bilen emir bolundum diýilýär. İlkinji. Birinji diýmeýin, ilkinji diýen has dogrurak many çykarýar. Yani diýmek näme bolýar? İlkinji musulman Muhammed peýgamber bolýar. Şo ayete görä. Indi dowamında Musa peýgamber bilen Allahyň arasynda geçen bir ayet var. Bulam Araf 143'te geçýär. Açyp nemet görürsüňiz bu taýda näme diýär? Velemma jaa Musa limiqatina ve kellemehu rabbuh. Qala rabbi erini enzur ileyke. Qala len terani velakin enzur ilel cebeli fe in istaqarra mekanahu fesevfe terani felemma tecelle rabbuhu li cebeli cealehu dekkan ve harra Musa sayiqan felemma efaqa qala subhaneke tubtu ileyke fe ana evvelel mü'minin. Bu taýda da evvelel mü'minin diýär. Dowam edelim terjimesine. Allah velemma jaa Musa haçanda Musa'nın ýanyna gelende dawa näme üçin limiqatina bir zatlar nemetmek üçin de ýa-ni tayin etmek diýilýär welin türkçede. Türkmençede näme diýilýär? Täze bir wezipe berýän o insan o şunu diýen diýip o şonuň üçin gelende ve kellemehu rabbuh. Allah onun bilen gürleşdi diýär. Kelleme. Kelam etdi ýani. Gürleşdi. Qala rabbi wa rabb ona diýip ýa-ni Musa Rabbine diýipdir. Qala rabbi erini enzur ileyke maňa özüň görkez gör bakaýyn diýär-de.
Kâle len terani. Allah da ona eğer diye ben özümü görkezsem yani meni görüp bilmersin diye velakin diye eğer diye e, velakin enzur ilel cebeli özüm dağı görkezsem diye dağı görkezse näme bolýarmyş? Fe in istaqarra mekanahu fesevfe terani. Eğer diye men özüm dağı görkezsem dağım dağ yerinde dursa diye hiç zat bolma. Çydap bilse yani çydap bilse onda men özüm sana görkezerim diye. Felemma felemma cebel rabbuhu li yani haçan da diye ya Allah dağa tecelli et yani gidip çotaya özünü görkezen vakti yani dağa özünü görkezende ve cealehu dekken dağı darmadağın etti diye de yani pıtrak gitti diye ve harra ve harra Musa sa'iqan. Musa da özünden gitti diye yere düştü diye özünden gidip yere yıkıldı. Felemma efaqa haçan da özüne gelen vakti kâle subhaneke yani Musa peygamber diyenmiş. Yani gâle subhaneke sen beyiksin tübtü sana yani tübtü tövbe etme. Tövbe ederim diye ve ene evvelel müminin ve men Müslümanların ilkincisi diye. Allah bu ayeti iyi verişine göre tasdiklaya Müslümanların ilkincisi bu Hz. Musa oldu. İza gittikçe tarihe doğru. Şeyler bir yağday. Son son näme diye devamında nereden geçiriyorduk biz bunu? Şu aydan. Son devamında da şeyle bir iki tane ayetimiz var. Buradan bakalı. Bu da ayda nämeler geçiyor. Bu Bakara, Beyleksem, Taha surelerinde bakalı ve vessa biha İbrahimu benihi Yakuba yani Yakup oğlu bu eyyam İbrahim peygamber hakkında gidiyor oğullar bilen. Ya beniyye innallâhe istafa lekumuddîne felâ temûtunne illa ve entum muslimun diye. O ne ediptir? Ve vessa diye vasiyet yankı maslahat giden vakti o şunu edersin bunu edersin değil ya tavşırık verdi diye de umuman maslahat nemesinde tavşırık verdi. O İbrahim öz oğullarına o tavşırık verdi diye ve Yakub'a verdi diye. Oğullarına ve Yakub'a diye yani ayrı tut ya da olmasa Yakub'un oğlu. O ne diye? Ya beni ey oğullarım innallâhe o yani şüphe yok Allah o estafa yani seçti diye sayladı. Böyle da sayladı. Lekum dine o sizin için bir din sayladı. Ve la temuttu o eğer o saylan olsa yankı o şeyle olsa diye de yağda eğer yağda şeyle olsa illa ve entum o Müslümun diye. Onda sizler diye Müslümansınızdır diye de. Şimdi bu gezek eyyam Müslümanlık İbrahim peygamber ve oğullarına geçip gitti. Musa'dan emyonda. Şeylere. Yani umuman Muhammed peygambere sen ilkinci Müslüman değilenden sonra bir görüyoruz. Ondan önceki peygamberlere de ilkinci Müslüman deyiptir. Emmesi büyük koşuk son.
O devam edeli izindakda näme var? Awa. Velaqad yani soňky nemesi. Aşağıdaky ayet o Taha suresi. Velaqad ahidna ila Adama min qablu fe nefsiye ve lem necid lehu azmen diye. Fe nefsiye. Yani kasam ediyade velaqad kasam ediyen ahidna ila Adama diye. Yani Adam peygambere biz sözleşme ettik yani buyruk verdik. Aslında sözleşmede nemen buyruğu vardı. Gel yine şunu edersin diyilen manidaki sözleşme bu. Aslında Kur'an'da nemelerin köpüsü şol mana geliyor. O Adam bilen sözleşme yani buyruk verdi. Nememiş? Bir sözleşme veripdir. O sözleşmeden soň Adam peygamber ýadynan çykarypdyr. O fennesiye diye. Yani nesiye ýatdan çykarmak, unutulmak ýöne öz günäň bolman manysynda demesi de sözü. Velem necid ve lehu azmen yani biz onun o ýadyndan çykarmasynda bir bilgeçleýin edendigini görmedik diýär. Yani bu taýda näme diýär? Şu taýdaky ahit sözü yani Allah bir bilen ahitleşýän bolsa sözleşme, aňlaşma, baglanşýan bolsa demek o hökmen suratda musulman bolmaly. Hep peygamber bolmaly. Soň üýtgeçik bir ýagdaý peygambere sen ilkinji musulman diýenden soň bir görýän. Ondan öňki peygamberlere de ilkinji musulman bolma ýa-da boldy diýilen ayetler gelýär. Ine illeşler Kur'an'da şeylerek bir zat var. Indi siz karar verin. O birinci peygamber kim? ýa-da Allah hem peygamberlere gazm berýär Allah'yamy diýilen soramalda bu taýda. O men ýöne bu taýdaky nemeni Kur'any şu atky İslam dininin ele alışı boyunca ele alýan. Ýoksa meniň Kur'an kitabı barada pikirim düýünden başga ýani Kur'an kitabı soňky 1000 ýyllykda emele getirilen bir nemedir. Arap imperiýasynyň ýani basyp alan ýerlerini aňsatlaşdyryp elinde saklaması üçin bir orta atılan bir pikir. Bu imperiýalaryň hemmesi şey diýär bu bir ýörüýte planlaşdyryp diýip aýtsak ýani edil ýalňyş bolar ýöne. Imperiýalar ýani intuisiýa diýilen bir söz bardy. Şonu getirjek bolýan. Bir intuisiýa bilen ýani içinden gelýän bir ilham mı diýeli, şonuň bilen bile diýerler imperiýalar. Öz-özünden bolýan zat ýöne öz-özünden şol ýani imperiýasyny saklamak diýilen duýgu gelenden soň bir plan düzüp başlaýarlar. Olam nähil plan? Bir zatlar edeli. Ine Araplaryň demesi ýagdaýynda İslam diýip bir dini emele getiripdirler. Hatta bütün Kur'anyň şu wagtky hemme dünýäde Kur'an vardır. O şonuň ilkinji görülen bütün haly 1472-nji ýyllary ýani 15-nji asyrlaryň soňunda görülýär. Ondan öň bütün Kur'an ýok. Ýani Özbekistanda bar. Şu wagtky elimizdäki Kur'anyň ýarymam ýok bolmaly içinde. Nemede var Kur'an? İstanbul'da var. Bursan Kur'an. Yine şol Kur'an da 15-nji asırlarda ele alınan Kur'an. Yani iň gadymsy şol olam 15-nji asra gidýär diýilýär. Ondan öňü ýok. Şeýle. Soň siz özüňiz karar berin bu ayetler nerden geldi, nädip ýazyldy we näme üçin bir-birine ters gelýär diýip sorasaňyz şeýle ol döwürler üçin gaty professional bolmana gerek ýok. Soň
Pikredin hiç kimem manysini okap bermeýär bu ayetlerin. Şu wagtdan okap beren oklar. Hiç kime. Mescitlerde yine nämede bir kisi sany belli başly ayetler var. Şolar gaýtalap öwrüp her ýyl şol bir nemede aýlanyp durýar welin. Hiç haçanam Kur'any başyndan soňra çelli terjime edip okap manysyny aýdyp berýän mescit ne de medrese vardır. İksam ýok. Näme diýerler onuň ýerine? Lawızly edip, owazly edip Kur'an okap berýärler. Lawızly, owazly edip Kur'an okap berýärler. İçinde näme ýazanly hiç kim düşünenok, gözüniň ýaşyny aýlap, gözünden ýaş getirip namaz okuya, Kur'an dinleýär, şey edip musulman bolup görürler da adamlar. Mesele şo taýda. Yani içine okutmaya Araplarım bilýär, okutmana da gerek yok. Olara da ine şu din, ine şu Allah'ın sözü diýip getirmeli. Soň indi men bu taýda ýene bir zatlar aýtmakçy. Yani Kur'an ayetlari Arap geografiýasynda ayetlerin hemmesi däl belli başly ayetleri Arap geografiýasynda öňden bar. Bolan Hristiýanlarda ondan bunda bar bolan bilinýän zatlar. Şolar bir ara getirýärler-de, ýani nädip geldi diýip sorasaňyz. Ondan soň goşulan ýerler hem bar. Men bu arada ýöreýt aýratyn, hatda biraz uzunrak çykyş etmeyi planlaşdyrýan öňümüzdäki çykyşlarda. Şey edip yani doğulu Arap kulturasyna değişli bolan sözler, hatta goşgular hem bar içinde. Öňkü ýaşap giden şahirlaryň goşgulary hem ayet bolup çykýar öňümüze garşymyza. Hatta şeýle bir neme de bar da. Hani şuna benzeş bir ayet getirsen getirip bilýän göreli diýilen ayetler vardır. Yine o ayetler aslında şahirlaryň öz arasında ýarışýan sözleri. Hani nemede de var ya, Maktumulda da şahirler öz aralarında neme diýerler, atışýarlar. Edil şoňa benzeş Araplarda var. Yani gowy edip bir setir getirýärler. Hani diýär şonuň üstünde bir şoňa benzetip bir ýa goşgy aýdyp bilýärmi diýip neme gelýärler-de, näme diýilýär ona? Gaza gelýärlermi diýeň, övünýärler. Şahirler öz arasında. Ine şo zadan gelip Kur'anyň içinde ayet bolupdyr da. O gaty bilinýän Araplaryň arasında her bir nemede ýa edil göreş tutan ýaly da, hani gel göwnüň urýan bolsaň göreşe gel meniň bilen diýip ýa elini uzadýandyrylar. Göreşegden bolsaňyz edil şonuň ýaly şahirlerim Arap nemesinde şey diýen ekenler ve şol sözler Kur'anyň içinde ayet. Yani şuna menzeşini getirip bilsen diýär bir sany. Soň iki sany diýilen yer bar, olan bar, oňa da gelmekçi. Nemelerinden o Kur'andan bir wagtlar o görüpdim, okapdym, şolar tapsam ona hem getirip bereň ýa-ni. Bir sany getir diýär. Soň 2, 3, 10 sany ýene näme diýip nemäni ýokary galdyrýar da. Näme diýilýär, barýeri. Şeyler yerler varsa ya şahirlerim Arap demesinde şey ýarşýan ekenler. O bir sany getir diýär, getirip bilýän bolsaň, soň getirenden soň bolýa diýär. Hani indi şu ýene de bir täze bir setir aýdýar şahir. Indi diýär şuna menzeşinden diýär 2 sany getirip bilsen ýeňýän men diýip o şey diýär da. Şey bir bilen ýarşýan ekenler. O Kur'ana da Araplaryň nemesi, däwi neme kulturasy gaty ağır bir şekilde geçip duruyor. Yani talaňçylygy esasen olary dönkü nemelerde, çıkışlarda okap beripdim. Adamyň akly almaýar, yani nädip Allah ayeti iyi berýär. Adamlary nädip öldürjeňini görüň berýär ayetde. Kellesini çap, gollaryny kes, barmaklaryny kes diýip şeýle ayetler var ine. Üýt köşüktür. Yani okumasan bilinmeýär, okulması gerekli. İlleşlerimize de meniň maslahatym Kur'an hakykatdan hem okan. Tarihi bilen hemme zat bar internette, sizin medreselerde ki nemeleriňizden has güýçli zatlar var, ýazylan, inçe görülen her bir zaty.
Şeýle. Onda bugünlikçe şundan ibaret. Ýyleşler sağ bolun. Indiki çykyşda görüşýänçä.